السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا حضرة محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، مهربان مسلمان دوغلر خدای تبارک و تعالی bir ece atak salihi salim ovlat berse, şol ece atanın boynuna düşen deslapqı oluqan qatı ehemmiyetli mesele şol ovlatlarına bir münasip at Huday Taala'nın buyuruşuna göre, Peygamber sallallahu vesselam'ın rahnamai etişine göre şeriatın çarçubuna bir qow at şoňa intihab etmeli. Peygamber sallallahu vesselam bir mübarek hadisinde şeýle fermaýş etdiýär: إنكم تدعون يوم القيامة بأسمائكم وأسماء آبائكم فأحسنوا أسماءكم. رواه أبو داود. Yani siz müminler kıyamet gününe Huday Taala'nın huzuruna atalarınızın adı bilen öde adlarınız bilen çağırılacaktırsınız. Şoňunna Peygamber sallallahu vesselam'ın ümmetidigine adınızdan biliner ýanak özüňize bir teleke ad takylyp da şu mahluqatlaryň öwünde Huday Taala'nın huzuruna şermende bolmar ýanak, utanmar ýanak fa ahsinu asma'akum, özüňize bir qow ad intihab edin diýär. Oňa görä İslamda adyň gaty ähemmiyeti bar. Hatta şol ad galiben köplen şu wagtda öz musammasyna şol özüne ad goýulan çağda täsir goýýar diýär. Meselen bir salih meşhur bolan adamyň adyny bir çağa goýulsa Muhammed Peygamber ýanak, ashablaryň ady Hazreti Abu Bakr, Ömer, Hazreti Ali, Hazreti Osman radiyallahu anhum, şondur beýik sahabalaryň adlaryny bir çağa goýulsa, şol çağa şolary özüne olgu tutup da şolary meňdeş boljak bolýar. Ýa bir manadar ad goýulsa, şol manany özüne tapdyrmaklyga hewas bolýar. Hatta Huday tebareke we taala Sure-i Araf'ın 190-njy aýatynda şeýle fermaýş etdiýär: فَلَمَّا آتَاهُمَا صَالِحًا جَعَلَا لَهُ شُرَكَاءَ فِيمَا آتَاهُمَا فَتَعَالَى اللّٰهُ عَمَّا يُشْرِكُونَ. Sadaqallahul azim. Yani bir tefsire wara geçen adamlardan bir näçesi Huday Taala'ga ýalbaryp diläpdirler: "Ey bar Hudaýa, sen bize bir salih owlat ber, sen bize salih owlat berseň biz seňe şükürguzar bolarys" diýip. Huday tebarek we taala olaň dualaryny kabul edip de bir salim salihi owlat beripdir. Emma ola şükür etmä dursun, belki Huday Taala'ga şerik getiripdirler diye. Näzire şerik getiripdirler? Şu deslapky gadamyny iştiba ardypdyrlar. Deslap Huday Taala'nın bendisini, Huday Taala'nın beren çağasyny Huday bilen adlandyrmany botun adyny şoňa dakypdyrlar. Abdullah, Abdurrahman dakmany belki Abdullat, Abdul Uzza, Abdul Hubal botla bilen ona ad beripdirler. Abdullat diýen Lat diýen botu ibadet etýän çağa diýdigi. Abdul Uzza, Uzza diýen botu ibadet etýän çağa. Abdul Hubal, Hubal diýen botun bendesi diýip şeýle teleke adlar şol çağa dakypdyrlar. O ýanky aýtşymyz ýanakda şo çağala olaqam bolalaryna şu özlerine daklan ady şo manany özüne tapdyrjak bolup ýanky Lat, Uzza, Hubal şol botlary ibadet edipdirler diye. Oňa görä gaty bir muhim mesele ad goýmaklyk hatmen meşweret etmeli, bilýän adamlar bilen geňeşmeli. Özüň bilýän firipde, guşilerde ol bir adlar jostuju edip manasy gowy diýip, ýa bir filmler, seriallar gözläp bazygerleň, bazy kollaň adlaryny intihab edip de oglany dakmaklyk bula bir musulmana gelişýän zatdadyr. İnşallah biz şu jelesede bir näşdäne kanun gaýdaňy aýdar. Huday tebarek we taala bariňize salih owlatlar berdi inşallah. Şolara ad goýmaklykda size bäfit bolar ýanak. Mu'min musulman dogallar deslapky gaýda bir oglana ad goýjak bolsaň ta'bid li gayrillah bolmaly. Huday Taala'nın adyndan beýleki adlarda ýewunden abd getirip çağa dakmaly. Meselen Abdul Husayn, Abdul Reza, ya Abdul Zahid, Abdul Faruq şunlara adlaň öwünden abd getirip çağa goýmaklyk bula dogurda hatmen Huday Taala'nın ady bolmaly. Eger abddan istifade etjek bolsaň Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim diýip şunlara bolmaly. Hatta mübarek Peygamber sallallahu vesselam'ın adynyň öwünden abd getirip takmaklykda ulamalaryň ihtilafy bar. O muhtar qowla göre etiqadlar salim galar ýanak şu adda dogurda diýär. Yani bir çağak Muhammed aleyhissalam'ın adyny goýjak bolsaň Muhammed takmaly.
Abdul Muhammed ya Abdul Nebi, Abdul Resul laqmaqlıq bula doğurda. Fakat Arap dilinde xasta hayti bir dille olsun. Şu Abdul Muhammed'i sen Farsilab bende Muhammed'dak ya Türkmençilab şon attaq bulan hiç hayti doğurda. Kelime-i abd her bir dille olsun, Fars dille, Arap dille, Türkmen dille. Fakat Hudaý Tebareke ve Teala'nın adının öwünden gelmeli. Emma Golam diyen kelimeni beyleki adının öwünden getirmek doğru. Golam Hüseyin, Golam Muhammed, Golam Ali, Golam Reza olarda işgali yok. Türkmenlerin de Peygamber guli, awliya guli takmakları şeyle gul şu hadim manada. Peygamber guli, Peygamber İslam'ın dinine hizmet etyen çağa diýdigi. Ona göre işgali yok. Yöne etiqatlar salim galar yanak. Şon gol iki manada istifade bolýar. Hem Hudaý Taalaga bende hem berde hadim manada etiqatlar salim galar yanak bu atlardan da çekilmeklik gowy. Pes deslapky gaide ta'bid li gayrillah wal mallah. Kelime-i abd Hudaý Taalaň atlarından başga adyň öwünden gelmekligi doğurda. Ona göre Abdul Muttalib takmaklyk da doğurda. Muttalib Hudaý Taalaň atda öwünden abd getirip ol ady çağa daqyp bolmaýar. İkilenji gaide Hudaý Taalaga has bolan esma husnany owlanjyga daqyp bolmaýar. Hudaý Tebareke ve Teala'nın 99 tane mübarek atlary var. Şol atlardan bir näçesi Hudaý Taalaň özüne has. Mesela kelime-i Allah Hudaý Taalaň özüne has. Bir oglanjyga Allah daqyp bolmaýar. Hiç kim oglanjygyna Allah daqmar, emma Allah nur, Allah berdi daqlyýar. Sen özü oglanjygy gowy beripde, özü oglanjyga muhabbet edip, şoň adyny qyýs kıldyp, Allah nur bolsa Allahjan diýip tutmaklygyň bu haram bu döwürde. Ya Allah verdiğin sen hulas edip Allahjan diýip aýtmaklygyň bu döwürde. Kelime-i Allah faqat Hudaý Taalaga aýtmaly. Şonuň ýana Hudaý Taalanyň bir näçe atlary bar: Ar-Rahman, Quddus, Subhan, Qayyum, Khaliq, Ahad, Samad. Şu atly Hudaý Taalanyň özüne has. Şu atlaň öwünden abd getirmäni ya izinden berdi getirmäni oglanjyga daqmaklyk döwürde. Bir oglanjyga Rahman daqmaly, Abdurrahman daqmaly ya Rahman berdi daqmaly. Halis Quddus diýip bolmaýar, Abdul Quddus ya Quddus berdi. Halis Subhan daqmaklyk döwürde Subhan berdi. Ya Abdul Qayyum diýmeli, Abdul Ahad, Abdul Samad hatmen öwünden abd getirmeli ya izinden berdi bolmaly. Şu atly Hudaý Taalanyň özüne has. Emma Hudaý Taalanyň bir näçe ady özüne has bolmany belki müşterek. Hafiz diýen ady, Reşid, Ali, Rauf, Kerim bula Hudaý Taalanyň özüne hasda, müşterek ad. Bular çağaq öwünden abd getirmäne daqyp bolýar. Ýöne Reşid diýsen de bolýar, Abdul Reşid diýsen de bolýar. Ýöne Kerim diýsen de bolýar, Abdul Kerim diýsen de bolýar. Ýöne mehriban musulman dogullar şu Hudaý Taalanyň 99 adynyň içinde haýsy adly Hudaý Taalanyň özüne has, haýsy adly hasda müşterek şolar tefkik etmeklik, joda etmeklik. Bula Hudaýyň özüne has, bula Hudaýa hasda diýip şolar birine saýgarmaklyk kıyın bolansaň, Hudaý Taalanyň adyny bir çağa goýjak bolsaň, hemme atlarynyň öwünden abd getirmeklik gowy. Ýa-ni aýtdyk Reşid takmaklyk da gowy diýdik, emma şonu abd bilen aýtsaň ol beter gowy bolýar. Abdur Reşid takmaklyk gowy. Pes ikilenji gaide Hudaý Taalaga has bolan atlary mustaqim çağa takmaklyk bila dogurda. Oňa göre ilahi takmak da gyýda dogurda. Ilahi mabud manada onu gyýda bolana takmaklyk bila dogurda. Üçlenji gaide şu daqçaq adymyň manasy bir teleke manada bolmaly. Mesela Arap dilinde harp diýen jenk diýdigi, ya kelp diýen gujuk diýdigi, hayyat yılan diýdigi, asi günäkär diýdigi, ya şeytan, şihab oduň bir bölegi diýdigi. Şundara bir manasy kulaga ýokmaýan atlary haýsy bir dille bolsun, hatman arabi kelime bolmak gerek, türkmen dille bolsun, fars dille bolsun, manasy teleke bolsa şonu oglany daqmaklyk döwürde. Bir wagt Hazreti Ali radiyallahu taala anh'ın awwalky çağasy dünýäge gelende Hazreti Ali radiyallahu taala anh şoň adyna harp goýjak bolup Peygamber sallallahu bilen maslahat edipdir. Ona Peygamber sallallahu vesselam ýok harpde muň adyn Hasan goýjak diýip Imam Hasan radiyallahu taala anhyny anhyň adyny Peygamber sallallahu vesselam şeýle goýupdyr. Hazreti Ali ikilenji çağat olanda ýene Hazreti Ali radiyallahu taala anh muň adyny harp goýýarly Peygamber sallallahu aýdanda Peygamber sallallahu ýok muň ady harpde muň adyny Husayn goýýarly ýa-ni Peygamber sallallahu şu harp diýen ady söýmeýärligini şeýle bildiripdir. Ya bir wagt Peygamber sallallahu bir jemyň içinde elam etýär.
Şu oturallan içinde hayti bir adam şu düýäni sagjak diye. Şonu bir nefer defa galya men sagayn diye. Onu sen adyň näme men adım Harp diye. Onu adyň Harp bolsa otur. Yine başka kim sagjak diye. Yine bir nefer turýa onu men sagayn. Onu adyň näme adım Morrah diye. Morrah diýen ajylyk diýdigi. O atda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem söýmeýär. Yine bir galya onda adyn Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem söýmeýär. Ondan sonra bir galya sen adyň näme? Onda men adım Ya'iş diye. Ya'iş diýen türkmenleň ýaşar diýdigi. Ýaşar diýen şo Ya'iş. Onda men adım Ya'iş diye Peygamber sallallahu adyny söýüp de onu sen sag diýip Peygamber sallallahu şeýle fermaýş etdi. Şol teleka adlary söýmeýärligini Peygamber sallallahu şeýle bildiripdir. Bäs üçlenji kanun daqyan adyň manasy teleka bolmaly. Türkmenleň arasynda da doýduk diýanak at ba, doýduk diýen meselem bir gyzyň bir denanaň 5 gyzy bolupdyr. Indi 5-lenji gyzy bolanda şoňa doýduk daqyan bize gyzy gerekkä, gyzydan doýduk bize ogul gerek diýip şunday bir günahkärlyga delalet etýän manasy ba atda dogurda. Şonuň ýany her bir at bolsun türkmeniň içinde eger manasy teleka bolsa onu daqmaklyk dogurda. 4-lenji gaýda oglanjyga daqjak adymyz fereşteleň ady bolmaly. Hususan gyzy oglana daqjak bolsaň. Yahudlar, kafirlar olan etiqadyna fereşteli Hudaý Taalaň gyýyz diýmişdikler, nauzu billah. Emma musulmanlaryň etiqadyna fereşteli Hudaý Taalanyň nurdan yaradan bir silagly bendeleri, olarda erkeklik hatırlyk ýok, olar erkekde gyýyzda. Oňa göre fereşteleň adyny erkek oglana daqmaly, gyýyz oglana daqmaly. Hasaten gyýyz oglana daqmaly ki, şol Yahudyň etiqadlary biziň aramyzda gelmer ýanyk. Oňa göre bir gyýyza fereşte daqmaklyk dogurda. Ya Mikail, Esrafil, Cebrail fereşteleň adysçylary erkek oglana daqmaklykda ihtilafy nazar ba, öňe dogurusy gowragy şolar daqmasaň gowy. Hazreti Ömer radiyallahu anh'ten bir keppa, siz adamlaryň adyna gany bolmany, inni fereşteleň adyny daqjak bolýaňyzmy diýe. Etiqadlar salim galar ýanyk pes fereşteleň adyna çaga daqmasaň gowy. 5-lenji kanun gaýda taryhda bir fesq-o fujura ma'ruf bolan, kofra ma'ruf bolan padşahlar geçipdir. Ya bir teleke dinine bolan padşahlar geçipdir. Şolaň adyny öz çagamda daqmaly. Firavun ýanyk, Haman, Qarun, Nemrut ya Mecusi dinine bolan Sasani padşahlar we Hahameneşi padşahlar we şolaň adyny öz oglanlarymyza daqmaklyk bir gelişiklide. Musulmana bir olgu bolmany ol jalip zatdy. 6-lanjy gaýda daqyan adymyz kafirlaň etiqadyna eşara bolmaly. Dini İslamdan joda beýleki diýilen etiqadyna, şairine eşara bolmaly. Meselen Yasna, Yelda, Nowruz, Mehrgan şaatla İslamda ýok at. Yasna Zertoş diýilen kitaplarynyň bir bölegine diýilýär. Ya Yelda şol Mecusiler Zertoş diýilen etiqadyna bolan bir giýjäň ady. Nowruz, Mehrgan İslamdan joda şol Zertoş diýilen dinine bolan bir aýtgulla, bula İslamda mawrida gabulla şunjara olan etiqadyna eşara bolýan atla musulmanlara gelişmeýär. Pes Yasna daqmak gyýda olana gelişiklide, Yelda daqmak dogurda. 7-lenjisi bir ady ki, şol ady jemaň arasynda bam diýip soralanna, şol ad şoň arasynda bolmanyna ýok diýip jogap berilse, teleke päledilejek bolsa, şuň päledilejek bolsa, şol ady da daqmasaň gowy. Daqanyň menen işgali ýok, kerahat tenzi ýöne daqmasaň gowrak. Meselen Peygamber sallam näçe addan nähy edipdir, bir bereket. Bir oglanjyň adyna bereket daqsaň, ende bir jeme barýan bereket bam diýip sorasaň, bereket de şolaň içinde bolmasa, bir nefer jogap berse, bir taýda bereket ýok diýse, eşdiýän adam o bereketi am manasyny alyp da şuň päletjek. Şundyra bir şuň päletmeklige sebep boljak atda bolsa, şolary atdaqmasaň gowy kerahiyet tenzihi ba. 8-lenjisi bir ady ki Qur'anyna gelmedik bolsa, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine gelmedik bolsa, musulmanlaryň arasynda häzir raýyj bolmasa, daqylmaýan bolsa, şol ady meselen bazy kollan ady, filmde oynayan bazy gerlen ady şolar daqmaklyk bilada musulmana gelişiklide. Ve 9-lanjy ad ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem serahaten şol teleka ad Hudaý Taalaň ýerine inki ýokşuwerleýän ad diýip aýtýar, şahenşah daqmaklyk dogurda. Musulman dogallar
Yankı kanun gayeti eğer raayet bolsa İslam'ın çarçubunu her bir adı takmaklık öde oğlatlarımıza doğru. Ama bir neçe ad takmaklıkta, bir neçe ad koymaklıkta fazilet ba, istihbab ba, afdallık ba. Mesela sen bir çağan bolya sen şoňa peyman koyup bilýän. Ama Abdullah, Muhammed, Abdurrahman, İbrahim koysaň bula gabil mugayese de. Onna ba sowab olarda yok. Bas musulman adam şey afdal zadın izinle olmalı. Ama näme ad koymaklıkda fazilet ba, sowab ba. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in aytışına göre eğer Hudaý tebaraka ve taalaň ady bilen bir çağak ad koyjak bolsaň, inki gowy ad Abdullah bilen Abdurrahman niýe. Sahabalaň arasynda bir owada 300 däne neferin ady Abdullahmışdyk. 300 neferin ady Abdullahmışdyk. Emma mutaassifana biz bir owada deslava 10 yıl ver kullan Abdullah, Abdurrahman daqyan yok. Ondan aňyrda da eger Abdullah daqliyan bolsa owada 10 neferin ady Abdullah, o da faqat şinasnamasyny sijille. Bärde on Abdullah diýip tutulanak, Avcan diýilýär, Ahad diýilýär, şula da bir gelişikli zatda. Ady kamil tutulmaly, onu tasgir etmeklik, mındyra üýtgetmeklik dogurda we şundra fazilatda alan adlardan gafil galmak bu da musulmanlara gelişikli zatda. Pes behterin ad Hudaý Taalaň adlarından istifade etjek bolsaň Abdullah bilen Abdurrahman. İkilenji ondan soňra Hudaý tebaraka we Taalanyň galan adlary Allah we Rahmanyň beýleki adlarynyň öwünden awd getirmeklik ola fazilatda bolýar. Abdul Kerim ýani Abdul Rashid, Abdul Hakim beýleki adlaryny takmaklyk bulagy. Hudaý Taalanyň adlarından çyksak üçlenji merhelede peýgamberlaryň ady Muhammed aleyhissalatu vesselam, Ahmed, İbrahim, İsmail şu peýgamberlaryň adlaryny takmaklyk o da qatı faziletli, sawaply bolýar. Ýöne diqqat etmeli, Hudaý Taalaň adyny goýulsa, peýgamberlaryň adyny goýulsa, hiç açan onu tasgir edip, kiçeldi aýtmaly we kamil telaffuz bolmaly. Bulardan soňra selef-i salih sahabalar geçipdir, tabiinler geçipdir, tabiinler geçipdir. Şolaň adlaryndan istifade etmeklik o da gowy. Qiza ulammalsa oňa ummahatul mu'minin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in zenanalarynyň ady Hazreti Aişe, Hazreti Hadice, Hazreti Sauda we beýleki zenanalary. Ya sahabalaň ady Peygamber sallamyň gyýlarynyň ady Hazreti Fatıma, Hazreti Ruqayya, Hazreti Zeynep, Hazreti Ummu Kulsum şu adlardan istifade etmeklik gowy. Ad takmaly bolan şu ad neçe harfleri az bolup da telaffuzy rahat bolsa gowy diye. Murakkab ad takmaklyk da gowy. İki ady birikdirip Muhammed Hadi, Muhammed Said, Muhammed Faruq diýäkan murakkab ad goýmaklyk da gowy. Ya bir çağa iki ad goýulýar, oňda işgal ýok. Şenasnamasyny Necmetdin, bärde Abdul Basit diýilýär, meňde işgal ýok. Ýöne gowy tanylar ýanyk faqat bir ad bolsa gowy. Bir adamyň näçe ferzendi bolsa, näçe çağasy bolsa, hemmesine bir ad goýanyň da muşkel ýok. Hazreti Ömer radiyallahu taala anhu üç oğlunyň ady Abdurrahmanmışdyk diýär. Mana aýtýas bir wagt bir neferiň bir çağasy ölüpdir, meselen ady Abdurrahmanmışdyk. Hudaý tebarek we taala soňra muňa ýene bir owlat berýär, şoňa ýene Abdurrahman goýanlygyna hiç bir işgali ýok. Emma ahyrky muhim mesele, eger bir çağa iştibahan hataen bir teleke ad goýulan bolsa, manasy dogry bolmadyk ad goýulan bolsa näme etmeli? Musulman dogrylar manasy teleke bolan adlary, İslamyň çarçubunda bolmadyk adlary üýtgetmeklik Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in bir sünneti. Peygamber sallam kan adlary üýtgedipdir. Meselen Asram diýen ad, Asram diýen kesik diýdi, şoň adyny üýtgedip Zur'a goýupdyr. Ya Hazn diýen gatylyk diýdi, şoň adyny üýtgedip Sahl goýupdyr. Hazreti Ömer radiyallahu taala anhuň gyýdy Asiye ayn melen, günahkar diýen ýanyk, şoň manasyny üýtgedip Jamile dakypdyr. Berre diýen gyýdy, berre diýeni özünde bir tezkiyelik manaba, beter arasynda beter pak gyýdýdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şol atdy üýtgedip Zeynep dakypdyr. Ya muztaja diýen bir nefer gyýşaryp ýatan niýdigi manasy. Şoň adyny üýtgedip de munba'at harekete düşýän, ýörüpýän ýakany Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kan adlary gowy ada üýtgedipdir. Ýene musulmanda gollaş ady üýtgetmeklik diýen sünnet faqat adamlara hasda. Her bir zadyň ady teleke bolsa, meselen bir tükana bir teleke ad goýulypdyr. Bir defaň ady teleke, bir taýfaň ady teleke, bir owaň ady teleke bolsa, her bir teleke ady üýtgetmeklik bilen hemmesi sünnetdir. Meselen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem
Afira diýen bir ýeri, Afira diýen gury, şeýlen adyny ütgedip Xavira goýupdyr. Xavira diýeni ýaşyl göwerip duran idigi. Ya bir oýun ady derräň ady Şi'bul Zalalah, gomrahlyk deresimişdik. Şoňa Şi'bul Huda diýip ütgedipdir. Ya bir taýfaň ady Banu Zinyah, Banul Mughwiyah, şonu ütgedip Banu Reşde goýupdyr, bir günäkärçilik manasy bar. Ya Peygamber sallam Medine täze hicret edende Medineň ady Yesrib, şo Yesribi manasyny adyny ütgedip de Tabe goýupdyr. Yesrib diýen käýmek diýen ýanak, o ady söýmänne Tabe pak ýer diýäkany ütgedipdir. Pes eger biz wakalarda da bir owalar bolsa, ady bir gulagy ýokymlyda, şeriata tersirak bolsa, taýfalan ady şeýle bolsa, şolarda ütgetmeklik inşallah sünnetdir. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.